Sen maňa näme üçin ir sataşmadyň? Duşman nirde boldun ir baharlarda. Saňa çenli täleýme gargynyp, duşman boldum oňa ir seherlerde. Sen maňa näme üçin ir sataşmadyň? Çekerdime illen çeken nädini? Tutuş ömür boy gözledim ahir, senney arassagan türkmen gyzyny. Sen maňa näme üçin ir sataşmadyň? Dözmediňmi tyntyklaňda özüňi? Herki zadyň öz wagty bar sagady diýip gaýta alawladýan közümi? Hiçden giç ýagşymy? Ya giçden hiçmi? Manysyny bilmän galýan adara. Orta ýolda duşan ey perizadym, nädip meni eýläp bildin awara.